Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 24-nji marty hepdäniň anna uny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi tanış edýärim. Orsiýetiň habar agentlikleri Milli Gwardiýanyň 6 eskeriniň we 6 sany hüjümçiniň Çeçenstandaky harby bölüme edilen hüjümde öldürilenligini habar berdiler. Maglumatlarda söwüşçileriň 24-nji martda daňdan saat 2:30-da güýçli dumandan peýdalanyp harby bölüme girmäge tinanşanlygy aýdylýar. TASS agentliginiň adag zalmadyk harby resmiýetine talgylanyp habar bermegine görä 6 esker söwüşde wepat bolupdyr we 3-üsi yaralanypdyr. Bu Çeçenstanda soňky wagtda bolan iň köp sanly adam pidali wakadyr. Demirgazy Kafkazyň esasan musulman ýylatly regiony Çeçenstan postsovet döwründe hökümet güýçleriniň we separatistleriň arasynda bolan iki sany uruşy başdan geçirdi. Çeçenstanda we Demirgazy Kafkazyň beýleki respublikalarynda zorluklar gowşan hem bolsa islamçy gozgalaňçy hereketler saklanyp galýar. Birleşen Ştatlaryň Senaty Çernogoriýanyň NATO birleşigine agza bolmak boýunça ardasyny makullama ugrunda indik hepde ses berişlik geçirir diýip Senaty köpçüligiň lideri Mitch McConnell 23-nji martda aýtdy. Ses berişligiň geçirilmeginiň wagty Çernogoriýanyň birleşigi kabul edilmegi barada gardasyna garalmagynyň uzak wagtlap ýyzy testirilmegenden soň Trumpyň administrasiýasynyň kanun çykarjylardan şu hepde gysgaly çäre görmegi soramagyndan soň keskitlendi. Döwlet sekretary Rex Tillerson Senatyň liderlerine hat ýazyp, Çernogoriýanyň NATO birleşigine agza bolmagyny oňlamagy çağırş edip, munyň Birleşen Ştatlaryň uly bähwidine diýip bellenligini 21-nji martda Reuters habar berdi. 650 000 ýylatly Çernogoriýanyň NATO agza bolmagy üçin onuň kabul edilmegini birleşigiň 28 agza ýurdunyň ählisiniň makullamagy zerur. Türkmenistanyň prezidentiniň Londonda bolan terrorçylykly hüjüm bilen baglykda Büyük Britaniýa gynanç bildirenligi habar berilýär. Türkmenistan terrorizmiň we ekstremizmiň islendik görnüşlerine garşy aýgytly çykyş edip halkara jemgyýetçiliginiň buzulmagy garşy görüşmek boýunça tagallalaryny dogly goldaýar diýilip resmi beýannamada bellenýär. 22-nji martda Britaniýanyň paýtagtynyň merkezinde bolan hüjümüň netijesinde hazırdan 4 adam şolsanda polisiýa ofiseri wepat boldy. Hüjümçiniň özi atylyp öldürildi. Onlar adam yaralandy, olaryň arasynda 12 ýurduň raýatlarynyň bardygy habar berildi. 24-nji martda Britaniýanyň terrorizme garşy baş wekili Mark Rowley terrorçylykly hüjümüň derňewleri bilen baglylykda polisiýanyň 9 adamy tutsak astynda saklaýanlygyny, bir adamyň görew astynda boşadylandygyny habar berdi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Talibanyň söwüşçileri 23-nji martda Awganistanyň Helmand welaýatynyň strategik merkezi Sangini eýlediler. Bu hökümet güýçleriniň bu ýerden ýyza çekilmeginiň ýygyny amal aşyryldy. Aýgytlyk bolduw missiýasynyň aýtmagyna görä, täze ştabyň 2 kilometr günorta tarap göçürilmeginden soň etrap merkezi boşap galypdyr. Birleşen Ştatlaryň we Awganistanyň harbiýleri ýyza çekilmeginden öň binalary, enjamlary we sandan çykan ulaglary bilgeçliğin ýok edipdir. Awgan güýçleri etrap merkezini kaýlap goradylar we öz şertlerine görä terk etdiler. Olaryň Talibany galdyran ýeketek zady ýykan ýumranlyk wezir Zibil diýip missiýa Facebook arkaly habar berdi. Helmandyň häkiminiň metbuat wekili Awgan güýçleriniň etrap merkezinden ýyza çekilmek taktikasyny raýat pedalarynyň öňüni almak üçin ulananlygyny aýtdy. Sanginda Awganistanda Taliban rejiminiň agdarylmagyndan soň ençimi ýyllap güýçli söwüşler dowam edipdi. Sangin Awganistanyň 400 çemesi regional etraplary bilen deňişdirilende, Birleşen Ştatlaryň we Britaniýanyň harbiýleriniň iň köp wepat bolan ýeri hasaplanýar. Birleşen Ştatlaryň we Britaniýanyň güýçleri 2013-nji ýylda Sanginin howpsuzlygynyň jogapkärçiligini Awgan hökümet güýçlerine tapşyrdylar. Aziýanyň voleybol boýunça 3-nji çempionatynda Nepalyň Türkmenistanyň komandasyndan utulandygy habar berilýär. Media maglumatlaryna görä 23-nji martda Maldiv adalarynda geçirilen ýarışlaryň başynda Nepal birinji duşlukda 25-20, 25-18 we 25-22 hasap bilen Türkmenistandan ýeňilipdir. Nepalyň anny güni Maldiv adalarynyň we duşanbe güni Kyrgyzstanyň komandalary bilen duşuşjakdygy aýdylýar. Toporda öňe saýlanan komanda güni finala çykar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda çanyk antennalary sökülýär diýen maglumat bilen habarlar gündeligimize başlaýarys. Aşgabatyň resmileri paýtagtyň dürli raýonlaryny raýatlaryň çanyk antennalaryny mejburi ýagdaýda sökmegini dowam etdirýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň berýän maglumatyny şeýle-de Adatlyk radiosynyň öz habarçylarynyň hem tasdiklamagyna görä, häzir satellit antennalaryny aýyrmak işleri paýtagtyň 11-nji mikroraýonuny alınıp barylýar. Yer gelenine ýatlasak, Türkmen resmileri soňky 4 ýylyň dowamyny aşgabatlaryň çanyk antennalaryny köpçülikleýän ýagdaýda sökmek boýunça kampaniýa alyp barýar. Resmiler muny Aziýada 2017 oýunlarynyň öň sirasy, paýtagty awadanlaşdyrmak işleri bilen düşündirseler-de, halkara guramalary munyň adamlaryň garaşsyz informasiýa edinmek, hususan türkmen diline gepleşik berýän ýeketek garaşsyz habar çeşmesi bolan Adatlyk radiosyny dinlemek mümkinçiliklerini çäklendirmegi maksat edinýänligini nygtaýarlar. Gepin gerdişine göre bellesek, aşgabatlaryň mejburi ýagdaýda sökülýän antennalarynyň öwüdüni hiç zat tölenmän ýaşaýjylara diňe döwlet eýçiligine kampaniýalaryň kabel liniýalary arkaly hödürlenýän telekanallary çekmek teklip edilýär. Ýöne bu tölegli hyzmatdan peýdalanmak goýunça-da raýatlaryň dürli böwetler bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygyny üns çekilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri kabel telewizioniýalaryny çekdirjek bolýanlardan inni öý kitabyny we pasportynyň ähli sahypalarynyň nuskasyny soraýandyklaryny aýdýar. Gal berse-de Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan paýtagtlylar döwletiň hödürleýän kabel liniýalaryny dowamly bökdünçlikleriň ýüze çykýanlygynyň, gerekli zerur teknik hyzmatlaryň hem gijikdirilip berilýänliginiň zeýrenýärler. Bu aralykda Türkmen häkimetleriniň raýatlaryň satellit antennalaryny mejbur sökýän pursatlary döwlet mediasy 2013-njy ýylda ýalim uçurulan Türkmen ýalim 52 gradus Sputnikni ugan telekanalynyň hem goşulýanlygyny ma'lum etdi. Sözümizin ahyryna jemlesek, Türkmenistan media adatlygyny gözegçilik edýän gurumalaryň hasabatyny ýyldan-ýyla iň soňky orunlarda yerleşdirilip, Prezident Berdimuhammedow internetiň ganym duşmany diýilip atlandyrylýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurban. Kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasy agda döwletlere halkary terrorçylyk we din ekstremizm bilen baglykda Merkezi Aziýa hemde Owganistan tarapyndan awanýan howp barada 50 sahypalyk hasabat çap edip Türkmenistany we Özbegistany öňkü Sowet Respublikalarynyň bäşisinden özlen harby syýasat toparlan hyzmatdaşlygy güýçlendirmäge çagyrdy. Kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasyna Russiýa Federasiýasy bilen birlikde Belarus, Ermenistan, Kazakystan, Täjikistan we Kyrgyzstan girýär, emma Türkmenistan we Özbegistan girmeýär. Elbetde Rus metbuatynyň Merkezi Aziýa ýurtlary hemde Owganistanyň hökümete garşy güýçler, Taliban we Islam döwlet toparlaryndan awanýan howp, regionyň ýurtlarynyň umumy howpsuzlyk tagarlalaryny güýçlendirmek barada mundan öň hem dörli pikirler aýdyldy. Emma resmi şygat belkide bitaraplyk durum bilen baglykda kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasyndan hem Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyndan hem çeke durýar diýip bilinýär. Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça ekspert we syýasat öwrenji Ajdar Gurdow Türkmenistany goňşy Owganistanyň ýaragyly toparlardan awanýan howp hakykatdan çynlyk diýip gasaplaýar we türkmen goşunynyň bu howpa öz başyna garşy durup bilmejekdigini aýdýar. Ekspert bu pikirini Owganistanyň ýaragyly toparlaryň köp ýyl bäri hökümet goşunlaryna şol sanyny terrorçylyga garşy bilelikde görüşýän halkara koalisiýasyna garşy durup gelýänini bilen delillendirýär. Туркменская армия не вела боевых действий, боевого опыта она не имеет.
Türkmen goşuny söwüşmedi. Onuň söwüş tejribesi ýok. Partizançylyk hereketlerini alyp barýan toporlara garşy göreşmek bolsa, döwlet goşuny ölümlerine garşy söwüşenden has kynnyp Ajdar Gurdow Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ol goňşy Awganistanyň söwüş hereketleriniň 1990-njy ýyllaryň ortasynda bolşýaly ýeni öňkü Sowet Respublikalarynyň golaýyna sol sanyna Türkmenistanyň hereketinde golaýlaşanlygyny belliýär. Şol wagtda Ajdar Gurdow Türkmen goşunynyň esger sany wagtda ýaralanşyk wagtynda ýagdaýynyň erbet bolmalygyny hem ahmarlygyny aýdýar. Ýönel uruşlarda köplenç az sanly toporlaryň hem ýeňiş gazanýanyny, kimiň köp söwüş tejribesi bolsa, kim öz ýeňişine köp onanýan bolsa, şonuň hem ýeňýänligini. Bu meselede Türkmenistanyň hem mezadynyň ýer-be-ýer därligini belliýär. Больше боевой опыт. А вот с этим, к сожалению, у туркменской армии не все в порядке. Siyasat öğrenci Türkmenistan'ın bu ýagdaýda howpsuzlyk kömek üçin Merkezi Aziýada 2 sany gurama, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna we kollektiv howpsuzlyk şertnamasyny guramasyna ýüz tutup biljekdigini ýa-da bu guramalaryň öýleriniň Aşgabatda kömek teklip etmeginiň ahmarlygyny aýdýar. Türkmenistan kollektiv howpsuzlyk şertnamasyny guramasyna girmeýiş ýaly Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna hem agda däl. Emma muňa garamazdan gurrun edilýän täze hasabatyň awtorlary kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň Ýewraziýanyň goruk saýawanlygyny aýdýarlar we onuň sebitdäki ýagdaýlar ýitileşen halatynda düýpli rol oýnap biljekdigini tasdiklaýarlar. Emma resmi Aşgabat oňun bir taraplyk durumy sebäpli harby bileşiklere goşulmaýar. Ekspert Ajdar Gurdow, egerde Awganistan tarapdan howp awansa we Aşgabat ýüz tutsa, onuň bu guramalary agdadygyna ýa därligine garamazdan Türkmenistana şeýle kömegin edilip bilinjekdigini, muňa bir taraplyk durumynyň hiç bir ýuridik päsgelçilik döretmeýändigini aýdýar. Sebäbi Aşgabatyň bir taraplygyny ýaragly toporlara goşulmalygy we öz territoriýasynda uzak wagt başga ýurtlaryň goşunlaryny ýerleşdirmeligi borçly diýär. Emma bu kömekler gaýsy wagtlyk bolar diýip Gurdow Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Bir gynançly maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Belli Türkmen kino aktýory hem rejissýory Kerim Annanow 58 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Kerim Annanow 1958-nji ýylyň güýdünde Aşgabatda dünýä indi. Ol tanymal kino aktýory Baba Annanowyň hem teatr aktrisasy Ugulwystan Rejepowanyň maşgalasyndaky ilkinji çağıdy. Ol orta mektebi uturan soň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Rus filologiýasy fakultetini tamamlady. Emma soň bilen kinostudiýada işläp başlady. Kerim Türkmenistanyň halk artisti Hal Mehmet Kakybaýewiň Laçyn kinofilminde baş rol oýnap, kakasy Baba Annanow bilen birlikde surata düşdi. Soň bilen kakasynyň rejissýorluk edýän Kärzigenler filminde keşpleriň birini janlandyrdy. Täjikistanda surata düşürilen Adam sıpatyny üýtgedýär atly köp görnüşli telefilmde Kerim kakasy bilen birlikde oýnap, olar bir insanyň ýaşlyk hem kämillik ömrüni döretdiler. Kerim Annanowy ýakyndan tanıyan, onuň eginneşi ýazyjy Ak Muhammedoğlu Sapar, Kerim Annanowyň dünýäden ötmeginiň Türkmen kinosyny ötüşün uly ýetki bolanyny aýdyp, onuň uly zehine eýe bolanyny hem bellek geçdi. Ak Muhammedoğlu Sapar 1980-nji ýyllaryň ortalaryna Kerim Annanow bilen bir keşfi janlandyrmak üçin syny bäsleşigine gatnaşanyny ýatlap şeýle gurrun berdi. Kerim biziň hemmämizden ökde geldi. Men şonu Kerim'in yeňişine begendim. Şoň bir bäsleş hökmünde. Sebäbi Kerim dogrudanam şeýle bir zihinli artistler maşgalasynda önüp ösen soň onuň artistlik zihini, onuň başarnygy, tejribesi biziň hemmämiziňkinden ýokary geldi. Ol görünüp durdy. Onuň beýle bäsleşiň yeňişine begenmerlik, onu gollamazlyk mümkin däldi. Soňlugy bilen Kerim Annanow öz başlyk dürüjçilik ýoluny başlap, Ýeňi ýoluk, Bastion we beýlik filmlerde keşipler oýnady. Onuň kakasy bilen rejissýorluk eden we esasy keşipleriň birini oýnan Zühre Tahir filmi halkara kino festivallaryna baýrakly orna münasip bolupdy. Kerim Annanow Gazak, Özbek, Kyrgyz, Täjik kino studiýalaryna surata düşürilen ençeme filmlerde dürli keşipleri döredip tomaşaçylaryň gyzgyn söýgüsini gazandy.
1984-nji ýylda bolsa Moskwa gidip kinorejissyorluk urwoýunça ýokary bilim aldy. Soňky döwür Kerim Annanow Oğuzhan kinostudiýasyny işleýärdi. Ýakyn onuň rejissyorluk etmegine At Mırat diýen film ekrana çykdy. Emma ýazyjy Ak Muhammed Ulsapar garaşsyzlyk ýyllary Kerim Annanowyň öz zehinini dol açmagy çäkli mümkinçiliginiň bolanyny aýdýar. Garaşsyzlyk döwründe biziň zehinli artistlerimize, rejissyorlarymyza öz zehinini östürmäge, täze filmleri döretmäge mümkinçilik bolmady diýen ýaly. Olara diňe ýokardan görkezme bilen filmler aldırılıp başlandı. Bu da elbette zehinni adamın zehinni duşoklaya, bağlaya. Kino sunuwatynyň öňünde bitiren ulu hyzmatlar üçin ol, garaşsyz Türkmenistana bolan beýik süýgüsi üçin ordeni, gaýrat, watana bolan süýgüsi üçin medallary bilen syýlaglandy. Annanowyň ýogulmagynyň öň ýany, agyr ýatan günleri oňa Türkmenistanyň halk artisti adynyň hem berilen gaýdylýar. Gal verse de belli Türkmen aktýory we rejissýory ençeme syýlaglaryň eýesi Türkmenistanyň halk artistiniň dünýäden ötünligi dogrusyna Türkmen mediasyna kelamagy söz aýdylmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatyň Parahat etrapçalarynda mundan 4 ay ozal awatlanyp ulanşa berilen köçeler hatardan çykyp başlady. Häzir kwat Parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçalarynyň içinden geçýän köçeleriň käbir böleklerinde asfaltyň çökendigini, lagym guýularynyň geçýän ýerleriniň opurlandygyny we köçelerde ýagyş suwlarynyň üýşen ýerlerini görse bolýar diýip bu sewitin ýaşaýjylary gurrun berýärler. Köçeler awatlanyň wagtyny ýan ýaplarynyň çekilmezligi hem de dine köçelerin kırasına beyikligi 20-25 santimetrdeki beton ceheklerin, beton bardiyurların aylanmağı, köçelerin uğruna su köçelerinin dörümlerini getirdi. Hoğul amal edilerli için köçelerin käbir yerlere çökmek bilen mollar, yerlerden umman piyadalara da aksıloğullara da geçmek mümkünçülüğü yok. Käbir yerlerine de köşe yığınanan sular akmağı özgür bir yer tapman, koçan uğruna çaykanyp ýatyr, bundan piyadalar geçleýärler, hukman özüniň bir ayakkabından ýokary derejede suwlar piyadalar üçin uly kynçylyk diýip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Mundan başga ol bu etrapçanyň käbir böleklerinde lagym guýularynyň opurulmagy netijesinde çökötlikleriň hem emele gelendigini we olaryň käbirleriniň inne adyndan 3 gün bäri bejerilmeýändigini aýdýar. Hususan da Parahat 2 drop 1 etrapçasynyň 21-nji jaýynyň 5-nji gireletindäki lagym guýusynyň çökmegi netijesinde ortaça 1 metr 40 santimetr çuňlukda emele gelen çökötlik inne ençeme gün bäri ýaşaýjylara uly kynçylyklar döredýär diýip Bugaýew belleýär. Gepin gerdişine görä ýatlasak, bu köçeler Aşgabatda şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek Aziýa 2017 halkara sport çäresine görülýän taýýarlyklaryň, ýagny şäheri awadanlaşdyrmak işleriniň çäginde 2 ýyl çemesi dowam eden awatlaýyş işlerinden soň geçen ýylyň dekabr aýynda ulanşa berilipdi. Şonu köçeler gazylyp, onnaky suw we lagym turbalary, elektrik geçirji liniýalar çalşyryldy. Mundan 4 ay çemesi öň bolsa, bu köçeleriň üstü ýeňil tehnikalar bilen düzlenip, olara asfalt düşüldi. Aradan sanlyca ay geçip geçmänkä köçeleriň hatardan çykyp başlamagynyň sebäpleri barada paýtagtyň yerli häkimetler tarapyndan ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Emma yerli ýaşaýjylaryň we synçylaryň şol sanda guruluşyk işçileriniň käbirleri munyň sebäplerini köçäniň talaba laýyk bejerilmeýändigi, olaryň başdan sowma edilýändigi we guruluşykda ulanýan materiallaryň hiliniň pesigi bilen düşündirýärler. Galybersede Türkmenistanda köçeleriň ulanışa berilenden sanlyca ay ýa-da ýyl soň hatardan çykmagynyň inni kadaly bir ýagdaýa öwrilendiği aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri milyonlarça Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi harçlanyp awatlanan köçeleriň gysga wagtda hatardan çykmagy, şol köçeleriň guruluşyk işlerini amal eden firmalara görülýän çäreler ýa-da salynýan jerimeler, şeýle-de olara gaýtadan sarp edilýän maliýe serişdeleri barada ilat köpçüligine henide çenli hiç ýyly maglumat bermän gelýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň.
şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda hüjüme taýýarlanýan Islam döwletine agzady güman edilýän 2 sany Merkezi Aziýaly ele salyndy. Siriýada geçirilen harba operasiýalara gaýtagyl hökümine Islam döwleti toparynyň Merkezi Aziýaly agzalarynyň üstü bilen ýene Türkiýede hüjümler gurulmagyndan howatyrlanýan Türk howpsuzlyk güýçleri ýurtda Islam döwleti topary bilen gatnaşygy güman edilýän Merkezi Aziýalylara garşy görülýän çäreleri ýaýwanlanmaga dowam edýär. Türk mediasynda Islam döwleti toparynyň Merkezi Aziýaly agzalarynyň üstü bilen Orta Köýdäki Reyna atly gijeki kluby edilen hüjüm ýaly jemgyýetde uly seslenme döretjek ýene bir hüjüme taýýarlyk görýän barada maglumat ýaýrandan soň Istanbulyň terrorçylyga garşy görüş gullugynyň işgärleri Kağıthane diýen ýerde Islam döwleti topary bilen ilteşikli güman edilýän bir öýde operasiýa geçirdi. Operasiýada ol öýde bolýan Özbegistanyň raýatlary JJ we ID bilen bilelikde ulanylmaga taýýar duran 2 sany Kalaşnikov kysymly awtomatik tüpüň, 500 sany ätiýaşlyk güllü, Islam döwleti toparyna degişli hem materiallar ele salyndy. Göz astynda alynan güman edilýänler Istanbulyň Watan şahy ýoluna ýerleşen terrorçylyga garşy görüş gullugynyň merkezine sorak edilmegi äkidildi. Olaryň Islam döwleti toparynyň agzalarynyň sanyny gözlenýänleriň arasyndaky Özbegistanyň raýatlary da öňe sürilýär. Häzir olaryň ol ýerdäki soragy dowam edýär. Ýatlap geçsek hüjümünden soň Türkiýanyň milli howpsuzlyk gullugy ýurtdaky Merkezi Aziýalylara ünsü ýokarlandyryp, olaryň Islam döwleti topary bilen gatnaşygynyň bolup bolmanyny giňişleýin derňemäge başlady we bu urda dürli operasiýalar geçirilýär. Türk howpsuzlyk güýçleriniň geçiren operasiýalaryna Islam döwleti topary bilen gatnaşyp güman edilýän Merkezi Aziýaly raýatlaryň hataryna ençeme türkmenstanlylar hem ele salynıpdy. Türkiýanyň Bursa şäherine Islam döwleti topary bilen gatnaşykda güman edilýänlere garşy owal 5 we 6 fevralda gurnulan operasiýalarda ele salynan Türkmenistanyň, Russiýanyň, Azerbaýjan bilen Siriýanyň raýatlarynyň ibarat bolan 105 sany adamyň terrorçylyga garşy görüş bölümindäki resmi işler tamamlandy. Jenaýat jogapkärçiligine çekilmek üçin gazeteti berildi. Istanbulda Islam döwleti toparynyň janyny geçen bombacysy da güman edilýän Türkmenistanyň we Özbegistanyň raýatlary olaryň beren maglumaty esasynda Istanbulyň Sultanbeyli diýen ýerine gurnulan operasiýada Irakdaky we Siriýadäki Islam döwleti toparlarynyň hataryna söwüşmäge gitmek üçin taýýarlanýanyny aýdylýan Azerbaýjanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň raýatlarynyň ibarat bolan jemi 36 sany daşary ýurtly hem tutsak edilipdi. Yer gelende bellep geçsek resmi Türkmen medeniýetinde Islam döwleti topary bilen gatnaşyp güman edilýän türkmen migrantlar barasynda hiç ýyly maglumat berilmeýän bolsa, Türkmenistanda Türkiýe we Ukraina sapar eden türkmen raýatlarynyň soraga çekilýänligi, şeýle de olaryň howply ýurtlara gitmejekde barada ýazmaça söz bermäge mejbur edilýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosyna bular bilen baglanşykly Türkmenistanyň we Türkiýeli degişli taraplardan haýsam bolsa bir maglumat ýa-da kommentariýa almak başartmaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu efirde söz bilen men Sultan Açylova. Türkmenistanda ösýän paragorlygyň iň bir köküren ýeriniň saglyk goraýyş edaralaryny islendik ýaşaýjydan eşitmek bolýar. Beýleki pudoklaryň işgärlerine garanda aýlyk güllükleriniň bir näme ýokardygyna seretmezden lukmalaryň agramly bölüminiň hemişe aýlykdan daşary gazanç gözleýändiklerini görse bolýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Näsagyň hassahana düşäýse, onda ähli hostaryň bolup ýerli ýerden çykdaý etmeseň, bejerişli lukmanyň göwünni tapmasaň, näsagyň hassahanadan tagalyp çykaýmaz. Hassahananyň kassasyna tölen pulyň bejerişli lukmanlaryny gyzyklandyrmaýar. Olary öz jübüsine näçe pulyň düşjekde gyzyklandyrýar diýip Aşgabatly pensioner Amanul daýda aýdýar. Çağa dogurlayan öýlere, onkologiýa hassahanasyna, hassahanalaryň hirurgiýa bölümlerine düşen näsaglaryň has köp çykdaýjak galýandyklary barada ila tarapynda maglumatlar näçe diýsen bar. Emma soňky ýyllarda çağaňy mektebe ýa çağalar bakça bagyna ýerleşdirjek bolsaňam, saglyk öýleriniň çağanyň saglygy barada kepilnama almaly bolýardyň. Şeýle kepilnamany almak üçin bolsa, ilki bilen döwlet kassasyna tölemeli bolýardyň. Tölegden soňra hünärmen lukmalaryň ählisinden çağan gödökçilikden geçirip gerekli kepilnamany alýansaň bir näçe iş günüňi ýitirmeli bolýardyň diýip şäheriň Hitrovka raýonynyň ýaşaýjysy Bilbil aýdýar.
Onun aýtmagyna görä bir näçe ullap çağaň barradan geçirmäge wagtyň bolmasa, saglyk öýleriniň lukmalaryna kassa töleginiň taşary hem 40 manat pul berdiň, çağany barradan geçirmek hökmanam däl. Saňa zerur bolan kepilnamany öýüňe getirip berýärler. Şeýle hyzmatlaryň hödýerine öwrenşen saglyk öýleriniň lukmalarynyň bolsa, barhany efleriniň artýandygyny hem bilbil sözüne goşýar. Çağalar bakça wagyna gatnap ören wagtynda bir näme sagatlyk tapyp çağalar öýde galaýsalar, onu täzeden bakça wagyna uğratmak üçin çağanyň hassalykdan gutulup onuň bakça wagyna barmaga yaramlydygy barada başga lukmanyň kepilnamasy gerek bolýar. Emma şeýle kepilnama üçin hem soňky wagtlarda maşgala lukmanlarynyň nyrh kesýändigini hem bilbil aýdýar. Çağan biraz dümöglep gyzdyraýsa men onu özüm öýde galdyrýaryn. Şeýle halatlarda käte maşgala lukmanyna ýüz tutup çağa gözetçilik etdirýäryn. Käte bolsa där derman berip gowlaşýança öýde özüm lukman çağırmadan teredýäryn. Emma her gedek çağany gaýtadan çağalar wagyna uğratmak üçin alınmaly kepilnamany 30 manat pul berip almaly bolýaryn. Şol puly bermeseň maşgala lukmanyň kepilnama ýazyp bermeli üçin türlü bahanalary gözleýändigini bilbil sözüne goşýar. Dogrusy lukman ýüzüne garap kepilnamanyň nyrhy şunça diýip dursa, onuň aýdan pulunu bermediligi özüm utanýarym diýip, häzirki günde özlerine degişli 3-nji saglyk öýlerinde diňe çagat anjymlarynyň tölegsizdigini, başga näme meseleň bolsa diňe pula bitýändigini, munyň bolsa maşgalalara juda agram salýandygyny hem olaýdýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi programmamyzy dinleýärsiňiz. Eferde men siz bilen Şaýmardan Gulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda döwletiň himayatyndaky yerli ýaragly güýçleriň arasynda da oňuşmalyk dowam edýär. Vice-prezident general dostumyň Cümmiş Islamy partiýasynyň ýaraglary bilen Jemiyeti Islamy partiýasynyň ýaraglarynyň arasynda çaknaşyk boldy. Onda 4 adam ölüp 10 adam yaralandy. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň häkimi Ata Muhammed Nuruň arka durýandygy aýdylýan Jemiyeti Islamy atly partiýa wapaly Ejmel Komandan 21 yaraglysı bilen talep sewejjilerine goşuldy. Ejmel Komandan Awganystanyň serhetçi güýçleriniň Faryab welaýatyndaky bölüminiň komandiri. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşiminiň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Ejmel Komandan talep sewejjilerine tabyn bolandan soňra welaýatyň Hoja Musa atly etrabynyň Batqaq atly sebtini Awgan hawa güýçleri bombalapdyr. Hawa zarbasynda asuda ilata hem ziyan yetipdir. 2 parahat ýaşaýjy helak boldy. 6 adamam yaralandy. Hawa hujumunda halkyň üý jaýyna zefer ýetdi diýip deputat aýtdy. Ejmel Komandan sağlığa paybast bolupdy. Hawaý güýçlerim barpdy. Hoja Musany Batqaq mantakasyga hawadan urupdy. Maskuni öýlerige teýipdi. 2 näfer ölüpdi, 6 näfer zahmy bolupdy. Demirgazyk Awganystanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem hereket edýänligi barada maglumat berilýär. Dasar ýurtly jeňçileriň hususan hem Awganystanyň Merkezi Aziýa respublikalary bilen çäkleşýän regionlarynda ýerleşýändigi aýdylýar. Faryab welaýatynda hem Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalarynyň bardygyny bildirip deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi şeýle diýdi. Özbegistan daýyşga goşulgan güýçleri bar. Tirikçilik kıladıki Taliban sahasıga ýay berýän şundak. Özbegistanly militanlar İslam döwleti atly toparyň adynyň hereket edýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň Taliban bilen hem gowy gatnaşygy bar. Olar Faryab welaýatynyň talep sewejjileriniň ýeçilik edýän sebitlerinde ýaşaýar diýip deputat aýtdy. Awganystan bilen Türkmenistanyň arasynda uzunlygy 750 kilometre golay serhet bar. Faryab welaýatynyň hem 350 kilometre töweregi territoriýasy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda da jeňçileriň toplanýandygy habar berilýär. Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarapynyň talep ýaraglylarynyň kontrolundadygyny deputat Haşimi aýtdy. Jeňçileriň ötgeç ýolunyň hem serhet ýakadygyny deputat ma'lum etdi. Türkmen-Awgan çekresi bar, hareketi var. Şu raptamat yönleri serhaddan. Davlatoboddan Tintaş şur Gulxangacha katta saha ve barıp gelişleri katta yol, motor yolu barıp keladir. Uluswari gormaşdan barıp çykady. Talibanlaryň goýuny Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.